Hemme salam. Bugün abzorda ideal maşin müngler çoğlanan ardığı Lexus ES 350. Bizim bu maşinimiz 2019 yılın 7. ayıdır oğlanır. 2019-20 edil şungal ütken ok 21'de restyling geliyor. Biraz monitor berek çıkıyor. O nedir? Maşinin içi vardı ayıp beremde. Aytacak size. İdeal maşin oğlanır yönüyor. İdeal maşin değil ok. Şunu ehli kaptallayın. Toyota'nın fanatları. Kağıt yazanız da Avalon teze çıkan 2019 Avalon ya 2019-20 Camry deyip yazanız da. Şu maşinle şolun hemmesi yığınılıp has go-kart edip has güçlendirilik düzülen maşinler şu. Lexus'un köp zatları için sökkanız oluyor. Ben özümüm Lexus sürtüyor sonra bile. İçin sökkanız oluyor. Şu tayda elektronikalar var. Kaviri son Toyota'nın kadar yani Toyota kampanyadan şol zat bu yönü kımmat modeli. Toyota'nın ideal nesi Lexus olyanlar. Şonu yadınızdan çıkarma. Maşinin dashwidi vardı aydıp beremde. Oğlanlar dashwidine hiç çeltedi yok. Öňünden, ýzyndan, gapdalyndan ideal maşin. Iminde men özüm lişne şu maşin şu wagt arzu edip berdim. Yeni bir ala çıkarlı arada bir zady bu has ýere sattım bana Instagram'da, Telegram'da patpisat eden oğlanlar bilýändir. Bir zat satyn alypdym şonu ýere sattım. Şu sebäpden pakashda biraz könerak Lexus öňüne. Karoçe şu galak oğlanlar maşinin bahasy. İň soňuna olar biýjäň. Ardan del ýöne gater etkinmadam del. Maşin bakasyna 100% dege Lexus'lan hemmesi öz bakasyna degendir. Ýöne käbiri könerak Lexus haskyn masatjak bola elbetde olar öz bakasyna degmez. Täze Lexus'lar öz bakasyna dege. Faralaryna serdiň nähil owadan. Parktronic ba kamera zadniýa vida badyr. Ähli gapdallaryň owadan idime? Gapdaljygyndan özüňiz seredeň. Yekece kemi maşina panorama etanok. O da kem değil. Komplektasiya. Yani bu da maksimal komplektasiya yönü panorama yoğudur. Ulu monitor gelýär. Hemme zat ulu kızlar ya. Pamit sideniye option hemme zat. Bu maşina diňe panorama değil. Ve brown salon değil. Brown salon panorama biraz gımmadıraktır. Onam abzor eder basım nesip olsa. Belki özüm satın alırım onu. Yani men riji salon islen brown derle köpüsü brown gowarya. Maşinin öňüne geçemizde. Serdiň faralaryny näle odan oglanlar. Pavorotnyň akyançy däller. Ullokan Abulsovka gatowodan bärde hiç pretenziýa ýok. Birazçyk hapa maşin mardan geldi şonun öňüne siňep batbadyr. Zavodskoy 18'lik diskalary we Michelin pakışkada gelýändir.
Şu at motor işläp dur ve kondisioner işläp dur. Şondan çalaja ses vardır. O kondisionerin sesleri, motorun hiç ses eşdilenlerler daşaryk. Pamit sideni elbette ba 3 sanaktar olunur. Seçi basyan, özüň öre düzyan, basyan pamit galya. 1 2 3 sanak goýup bolanır. Özüň sürmäne, bratoň sürmäne, pakan sürmäne. Tarpeda oglanlar, şu tarpedasyna men aşyk. Serdiň nähil ogudan. Yankı 21'de şu monitor öňräkde gelýändir, şo çykarlan. Başka ken ütköşük tapaw ýok. Birim ruly mebellerler olam. Oşa ütködi mebeli aýrýarlar ýoşadan. Tipa ağaç ekonom edýäs, hemmedat ekonom sonkularda. Funksiýalar bar da aýdyp beremde. Ruly gazaryan rolanlar, şurada görýäňizmi? Na, ruly gazaryanlar şu. Kondisioner peç elbette. Podograf ve ventilyasiya sideniýa elbette ba. Berde обычный rejim, men goýarýan sport rejimim ve halamayan ekonom rejimim. Bizde ekonom rejim hokman däl. Benzin ardan. Owadan multi rulumuz elbette berde ba olanlar serdiň ruly hemmedat. Hissada ünsermen ruly hemmedat kontrol etip bolýar. Cruise kontrolüm badyr. Köpüňi soraýaňyz we palasadaçyk badyr. Palasadaçy soranlar üçin näme peýda etdi? Ýoldan çykýana, şol öz ýolundan çykýan liniýany basdy. Dıgırdayan rul, vibrasiýa berýär. Täze maşynyň paçty hemmesinde basol, gatygo funksiýa. Uklamarsyň ýalak ýa käbir näme telefonun sörýär ýa başgalardan sörýär, gaýdy geçip barýar, oňun sörýär, ýoldan çykyp başlar, maşyny vibrasiýa berýär. Reska bilýär, şop öz ýoluňa girdiýdi. Gatygo funksiýa. Ulu monitor olanlar diňe klasy ýokarda gelýänler, ikinji klaslarda şuňa kiçik monitor gelýänler. İkinji klasynyň videosy badyr mende YouTube'da, ýöne onu kiçikdir monitor, bärde ulu monitordur. Buňam klasy ýokary, diňe panoramasy ýok, galan hemme zat bar. Bärde serdiň hemme zat geçse şu joystickda hemmesi. Joystickam däl o bula şuňa çyk sensor karoçy. Joystick diýip ýalňyşdym men. Sensor bu. Hemme zat şu sensorda kontrol etip bolýar. PlayStation oyunu oturan ýalak. Hemme zat şu sensordadyr. Basylýaram ve sensor. Gatty ýani işleyişine hiç söz yok. Audio sistema berde Mark Levinson'lar. Yani Ingo komplektatsiyalarda gelýändir, PET komplektatsiyalarda Java'ya gelýär. Mark Levinson gymmadyrak bolýandyr. Google'da ýazyp görüň özüňiz. Gyzyklanýan kime gyzyk bolsa audio sistemany. Berde şuňalçyk bar, hem beýle açylýar. Udobstva. Hemme udobstva var. Snap Lexus gowarýar. Gaterot udobny maşyn. Gaterot yumşak, priýatna, sürmek, ýöreýişi, 3 motor, o motor bardy aýdyp berem. Onam aýdyp berse, gaty gow ýörýär. Hiç mesele ýok. Ýolluk hiç wagt goýmaýan maşyn şu. Hemme da ünsertdirler da şurada. Melastat ýöne priýatnadyr. Men şurada otyryn. Gerek saatym alym ýa-da öňde gitip barýan näde şuň içine bir zat aljak bolsa, beýle açyp kösenen okda, bärden şeýdi beýle. Ally bassy, bärden açdy. Hiç mesele ýok. Ha, ýene aýtmalylar. Zatdadyr. Näme şuň ady? Besprovodnoy zaryadka da bar. Ýene aýtmalylar, besprovodnoy zaryadka badyr oglanlar. Goýdyň şol telefonu bassyn, işläp çykdyr ýa zaryadka. Bu modelle F-Sport komplektatsiyada gelýän oglanlar, ol bolmeny sportivnarak, öňkü abulsowka ütköýä we podveskasy, ýani biraz maşyn gatyrak. Salony gyzyl gelýänler ýa gara ýa gyzyl gelýär. Ýöreýiş olan has gowy ýöne biraz gatyrak diýerler maşyn. Oňa sport rejimi we ýani komfortda geçireňde biraz ýumşaýar da maşyn ýöne sport rejimde biraz gatyrak bolýar maşyn. O da sportivny maşynyň bolmaz şeýle. O arada aýratyn bir video çeker. Näme üçin sportivny maşyny gatyrak bolýar? O arada aýratyn videoda aýdyp geçer. Pamit sideniýany aýdyp geçdim oglanlar size. Berde onuň özüň ruçnoy kontrol edip bolýar sideniýany her hil edip. Hemme zat badyr. Sideniýa üçin şu arkaňy galdyrýar. Ana biraz meni şuna galdyryp turman gorýan arkam şeýrek bolsa. Köpüsi wapşa ýatyp turman gorýar. Ne hilifesegde başörde. Sideniýany her hil edip bolýar. Ýene bir daçyklaň beri ýatdan çykdy aýtmak. Ýagyş daçyk, ýani ýagyş ýagyp başlasa işletmek hokman däl, özü işleýändir.
Faralaram öz yakkandır avtomat olsan. Odanca puldu elbette maşinadır öçürcük. İminne size gören yani kansanen sestir. Maşin motorunun hiç ses yok. Motor işlenne maşinin içine, salonun içine hiç ses gelen yok. Maşinden için öçürdüm size görkezmek için şunu. İsa bassanlar ne bastı diyecekler için. Dur bakalım. Bastı diyecekler için tezden. Ne yaptı olsun? Vallahi. Pul çüğümdedir, başka pul yoktur. Açıl ya. Ullokan bagajnik her yersin saklayan bir ki gorka devam etsin. Amanat maşinler olsan gitti ilk aynen öyle. Ullokan bagajnik. Option isteyen zadın ya bagajnikte söz yok. Edil bu maşin var da ayıp bersene deyim zat yok. Maşinne arassacı, renk uğurlun, idealca maşin. Elbette satlık kimi gıdıklı olsa aşağıda nomer bolur. Olanlar bu maşinin sidenyaları salonun sastaniyası idealnidir. Arassacı hemmedat arassa saklanan hiç ili yırtıklat ona zat yok. Sidenyalarına oturmak udobnu mu? Gat udobnu. İlk sidenyalarının sastaniyası oğuy. Şunu al paduşkacık. Patstakanik ba. Şeyde oturmağın qoğuran şunu. Öyle oturmak udobnu giyin. Gatı giyin diysem öyle gat udobnu. Maşin kira üçün derler yine. Yadınızdan çıkarma. Bu maşin premium yani pulu köprekler için. Ahir udobstu edilen maşinna. Hemme zat ba, neyme istesen ba, BMW Mercedes'in konkurenti diysen bol ya. Yönü elbette BMW Mercedes has öňörde var ya. Bularım ýygynyň şu at Lexus ýygynyň dirap bar ya dara polny. Galanok. Arkasında setkacymyz badyr, zavodskoy. Birinci klassdan hemme senel panoramaly ele ýönü käbiri şungalyk panorama dälem gelýändir. Arka sidenyalarda podograf we ventilyasiýa ýokdur. Maşin salonu arassaca gowy saklapdyrlar maşiny berde şungalyk zaryat koýar alýar. Nasallap bolýar. Bolu gaty bol ütköçük zat ýok. Apşifkalar gaty odan aş maşin. Serdiň apşifkalar näle odan? Mebel svetler prosto idealnje oturupdyr da. Maşin bir hil salonu çala ýakyn. Ryjdan ýapyrak bir hil çal. Men bilemok näme dikýände. Materialın kaçysy gaty ulanır. Bäri plasmas, bäri koja, priýatnja koja. Sidenyalar edil şoňa priýatnja kojadan edilen. Torpedosynyň kaçysy ulanır. Bäri ýumşaçyk koja edilen näşär. Ýumşaçyk koja. Bäri plasmas. Bäri ýene ýumşak koja ýüzüne tikilen öýden plasmasyň edil bäri prosto plasmas, bäri şeýle tikilen. Gowy kaçysy edilenini bilir ýa-da. Şuňalçyk bardaçowa. Bardaçowyň ýüzü koja tikilen ýumşaçyk. Eň esasady kapot. 3,5 motor ulanır. 250 atın gücü 0-dan 100'e çenini 7,5 sekund ve 8 skor karopkadır. 8 skor bolmagam bilan ekonom rejim bolmagyny gaty kömek edýär. Näçe skor köp bolsa, şonça maşin az ýakkandyr. Häzir mehanika sürüp görenler maňa düşünür. Maşiny skor çalşaňyzda kösemen çalşaň bolýan, az ýakkandyr. Kösep çalşaň kän ýakkandyr. Bärde edil şoňal sistema avtomatda da 8 skor motor kän kösenen ok. Näme üçin duta bolanlar köp ýakka? 4 skor. Şoň üçin köp ýakka duta bolan dut kemrden. Häzir ýaplaýaňy da ýola çykyp dal ýola. Şonda duta bolan köp ýakka zaty ol motordan däl, ol karopkadan 4 skor. 5 skor bolan bolsa şol az ýakardy. Şoň üçin dut kemr az ýakka. Häzir yes könürak modeller olar 6, 7 skor şoňa görä olaram dut kemden duta bolanyn azrak ýakkandyr. 3,5 bolsa da ýa-da şolar bilen deň ýakkandyr. Näme sebäp? Karopkaň skor näçe kän bolsa şonça az ýakka. Bärde ekonom rejim ba, benzinni, pulny gysganýanlar üçin ýörüte. 3,5 kän ýakka diýär. Şol dut kemden duta bolany kän ýakmaýar. Şunu basman tursaň. Bas tursaň biraz köp ýakar, ýön basman tursaň ekonom rejimde gidýär.
Yörüte gızıklar üçün yani gızık diýerler olara. Puluna benzine gırsadaýarlar. Ala siz üçün şurada ba 3,5 motor at güjem gowy, yörüşem gowy ýöne serawny az ýakka. Ýanky korobkan kömegi bilen. Motor bärde hiç pretenziýa ýokdur 3,5 motoru. Yörüşe gat gowy, kaçysy gat gowy edilen ýola goýan okşy motor. Hiç ýagdaýda. Maşin öwdüm. Öwmörüňe degen maşin realna. Bärde bu maşin satjak bolup ýene bir zat däller. Maşin menki de satylsyn, satylmasyn o many interesna. Men iň esas maksadym sizi şu maşin bilen tanışdyrmak. Seredin şu otlan şuna. Motorun sesi hiç ýagdaýda gelýän däller içine. Wow. İşletdiňi gördünmi şol? Seredin häzir şunu men size görkezmeli. Manto kansener işletdi. Mantorjyga serdin häzir işlerdimde. Serdin otlayan maşin. Otlan şuna se. Kansener işlendir şu kansener. Serdin ýaly odan ede bäram şoň ýalak speedometrde de ýankalyk çykdy. Gatowadan. Setkajy ýatyryp bolýa, setkajy galdyryp bolýa berdi. Yani biz setkany ýatyryp çykdyrýarys. Howpsuzlyk amyatdan çykarmalyň. Ulanlar maşin gat priýatny edil pulun bolsa şu maşindan almaly. Ne kansener ýoşadan işläp duranda çaraja kansener ses var men häzir öçüreýin. Set öçüreýän kansener maşin içinde hiç ses ýok. Lük çaşmyz elbetde badyr ýa aýtyp geçmedim. Panorama däl, rawk bir panorama däl o gatgowy klasy. Indi sürk göreliň oglanlar. Häzir rejim sporda geçireliň we sporda geçirdiň masert nälik boldy? Görüşün oraýynda bu maşinlara sürmeseňiz muň görüşini size berip bolanok. Rul şeýle örpürýärmi da rul şeýle örpürýärmi bir yumşajyk koja aşağı mebli rul tutýan невозможно приятно bul. Öz maşynasyň minetiňem bilmeýär. Yol tutuculuğuna seyredäň ama prosta zatdan palasan çalşýana maşin oturup ýerde. Ýöre gaz bassaňa uçja aýyňdan gidäjek bolýar, noldan ýüzün barlar elbetde. Gündüz şämraçyk. Maşin prosta yol çalşyşyny göräň. Häzir rullar agyrlaşa bir hil agyr maşin sürüp barýan ýalyk bolýar. Köne Lexus'larda mıň ýaly ýok, rul bir hil agyrlaşýar. Muňa serdaýyn da. Yol tutuculugyna mıň wat arzu edip berdi şu maşiny. Allah ýol berse 5-6 aý gowy işlesek alyp biler. Prosta bir hil agyr maşin sürüp barýan ýaly bir hil oturýar bilen. BMW gowy täze model BMW'lar sürüp görenler maňa düşünür. Rul var ýeňil ýöne wroj ýankal sürüňde bir hil agyr. Häzir bu gapdala biz sport rejimde sürüp göreriz. Ondan bärik обычный normal rejimde, soň ekonom rejimde sürüp göreriz. Kysaklan rejiminde ekonom. Ýöräşne ama tormuz çalaja basýan o gün haýyrly ýaro. Maşinna, realny maşin. Näde şu rejimini prostoyda oýup göreliň oglanlar. Eko rejim, sport, normal rejimde durdy. Besek eko etçe. Hani ekonu warlap görelim. Ekonom rejimde on gelýär anap, ýanka basýala. On gelýär anap ekonom rejimde. Buna ekonom rejimde näme barşa? Normal rejimde intem näl bassam bolyn? Ekonom rejim öçün o. Ýangypdyr. Power etmeyeceğim. Allah yol verse bu maşindan almaly. Men öňüm bir sürk gördüm de ýöne Mungal maksimal komplektasiýa däl. Bada diňe panorama däl, galan hemme zat bardyr. Onuň häzir maksimal däl, bu panorama däl ýani. Özüm haýran söýleksin, ýani komplektasiýasyna. Näme üçin
aslı birinci klassa panoramada gelmeli bolun. Belki bular zakazmay bolup biler. Bidadir berden paket alamdı o. Amerikadan birinin alıp sürönünü alyas, süryas. Inni normala geçirdim şu an ekonomide. Normal rejimde maşin dızak gitýän eken. Maşin dızayan eken normal rejimde. Ana şoňu isterdim. Ýanky sport rejimde olsa hiç ýyl dızamady. Şu sport rejimine geçirdik. Normal rejimde çıkattı da ya, sport rejimde çalacadı da ya. Yani birinci da dızamadı ama onlar. Maşinin yürüyüşü var ha. Bunun hiç sattın. Dine boyun var Mercedes'ten dine işte polar o maşinle. Yumşaklığa, katı yumşak. Olanlar duta olan hiç satt şun yumşakluğun yanına. Inan ayın bana. Men sözüme inanın duta olan hiç satt şun yanına. Daha şördüğünü yolun birazcık dığır yer var. Şördüğünü şu maşin sürüyorsun men okuyorsun. Siz için sürk korkacak. Dığır yerden hiç duyamak şu asadı. Lan tırptım 200'lük yadını ölçem. Şu ne kilo olsa şu da şoňalak. Şu şoňalak. Inanmaýaňyz, şoňal yumşak maşin şu. Land Cruiser ýal yumşak maşin. Bolmasa ol bege. Bu pes şu Lexus kim arzu etýär bolsa men ýalak her biriňizde näsip etsin şu maşin. Allah ýol berse hemmeňiz alar. Dastoyny maşin, gaty dastoyny. Menin täkmin ýal hiç maşin öwün nälerin. Sebäbi Highlander 2022 bady bizde 19 Highlander. Olar hissat Land 200'lük edil soňly. Beýtmä dostum jan, beýtmäýdi. Çalışmaýdy, gaýrat et. Bu ýoluň gyrasyndan süräý. Hudaý saklasyn. Çünki velosipedçilerden gorkýanam men. Madama kän öňüde çalışýar. Velosiped sürýän oglanlar, kiçi oglanlar aslında bariňam bizem beýlik sürdük. Bizem siz ýalak kiçi oglan. Gaýrat edin, ýola çalışmaň, haýyş edin. Hudaý saklasyn. Hem öz zadyňyzy ýakýaňyz, hem wadiçil ýakýaňyz. Gaýrat edin, beýlik süreňizde garadan sürüň, çağalaňyza, ulaglanlar men bilen deň duş olanyň öňe köpüňiň çağaňyza da beýlik alyp berensiňiz, men tak öýlenmedik. Gaýrat edin, öwredin, ýola çykmasyn, häzirrak bolsunlar. Hudaý saklasyn. Beterinden saklasyn ilýär, şol. Maşinin yürüyüşüne hiç söz yok. O, bunun yürüyüşüne aşık. Vidam atoğudan olin. Razvarodu. Razvarodun da söz yok. Oğlunlar ya, daşından menti de var. Aylapçık görködeyin mini. Seyredin razvarodçuğun oğlunlar. Ýa-ni prosta. İşi hem ağır oğlanırsın. Bakil, işi var ağır. Hem işi hem şoňalak. Yeni aytıp geçmek zadım. Şumkası, şuma izolasiýa gatgo edilen, hiç ili ses eşitilen ok. İçine howaň ses hem eşitilen ok, motoryň ses hem şuma izolasiýa gatgo edilen. Aynalar Dvaynoydur. Seredin. Şun aynası Dvaynoy gidýänlerini Dvaynoy diýilýär de görýäňizmi? Ayna ortasyndan bir daçyk getilen. Şo sebäpdenem şuma izolasiýasy. Ýa-ni içini aýtmalym men onu, ýatdan çykdy. Şo sebäpden şuma izolasiýasy gaty idealindir. Maşin alandan soň hiç il ýagdaýda şuma izolasiýa etdirmek gerek däl. Maşin düzülerini uje siziň komfortuňyz üçin edilen. Bakka oyunda pavorotnijik ba, bakka ýapylýanlar şu. Maşinlarda näme aýdyp bermedik bolsam, oglanlar kommentariýada hökman suratda ýazyn. Ýene aýdyp bermedik zatlaryň biri pulçuýuňda bolsa, ýanyna gelýän, öz açylýar, ýanyndan aýrylýan, öz ýapylýandyr. O funksiýalaryň hemmesi badyr. Geçen Lexus obzor edemde de ma ýazdyňyz, o funksiýa könülerde de bady. Bilýän balygyny, menkide de bar. Ýöne birinci klassdan hemmesinde de badyr. Ýöne bilmeýänler we şolaň funksiýalaryň baglygyny ýoklugyny. Şoň üçin bilmeýänler bilen biz tanışdyrmaly. Indi maşin barada aýratyn bir pikirim. Maşin öz bakasyna degýärmi? %100% oglanlar. %100% degýär şu maşin. Imini şu maşin öz bakasyna degýärmi? Ýanky ýörüşini özüňiz gördüňiz. Görenler ýörüşini videoda görür. Noldan 100'e barlandyr, noldan 60'a barladyk.
Noldan 60'a barlar nıfta esi. Bu maşinin bakası 20 yaşarım. Ödümünki bilen ab men sorak göreyim ne kızıksan pista. Ab menem ba dut kemru dut avalı narmanca maşinine ba olsa bu maşini ab men edip bolya esi pul gerek bolan sebepli maşini biraz kiçeltecek bolya. Onun kime gıdıklı olsa aşakta nomir durandır. Arkayın havarlaşın. Bu maşinam öz bakasına deyya. Option yes 350 öz bakasına deyya. Qatı qoğu yörüşüne hiç söz yok. Motoram qoğu, şuma izolyatsı, ehli aptallayın qoğu dar o. Yumşakluğuna özünüz gördünüz ha. Land 200 ile paş edin. Yankı Land 200'ün Garmoşkadan geçenine ne aylak men size aytdım. Öz yol yasak diye. Bu da edil şoňalak. Eriksa edil şoňalak. Täze eriksa qat yumşakdır. Ya bu Lexus men qat qoğuran Erik'ten men bulary gowaryan siz yazın. Siz büyük maşin gowaryaňyzmy ýa-da şuňaly pes maşin gowaryaňyzmy? Yes. 350 alarsyňyzmy ýa-da Erix 350. Ýani iki tane motor zat, içi paşty şol zat. Ýöne ol büyük, bu da kiçik görnüşi. Hökma suratda kommentariyada garaşan. Sedan gowaryanlar kelmike ýa-da crossover Jeep gowaryanlar kelmike? Ýazın hökma suratda bileliň. Ana şuňaly abzor olanlar. Maşini idealini öz bakasına degýä. Kim şuňal yes, täzesini arzu edip beren olsa, men ýalak her biriňize nesip etsin, maňa da size de men arzu etýänim üstü panorama we 2021-22 21-22-den gaty tapawdy ýokdur bulan. Çalyk-çulak ütkändir. Şol zat gelýär. 20'ler biraz ütkär nesip bolsa, 20 çyksyn, gelsin, Türkmenistan onam abzor eder. 21-22 model almak arzum, ýöne men alsam nesip bolsa Kopartdan alır nip pikir edýän. Şu wagt uja men gözlegine çykyp başladym Kopartdan. Amatly jaljak bolýan. Radnoy ak bolsun. Airbag çykmadyk bolsa boly. Bumper zat, bakawoy, ol bul döwük owaram, diska çapak odatlary owaram. Glam zat Airbag çykmadyk bolsa we Radnoy ak bolsun. Özüm üçin hemem Rigi salon panorama gözläpdim. Şu wagt uja gözläp başladym Kopartdan. Amatly çykdy, alyn, ondan soň üstüniň pulunu tapmalar, işlemeli soň üçin. Soň üçin köprak video çekmeli, köprak reklam etmeli, reklam abda ýok, sponsor tapmaly. Odatlar owaram bolar ýoşadan biznes etmeli. Hökman suratda buňal maşin minmek üçin özüňiziň bir biznesiniz bolmaly. Inni ýene bir aýtmaly zat da şurda zapçast oglanlar. Bärin men videoň iň soňuna aýtdym bolan ýöne videoň ortasyna goşup zapçasty arzan däldir. Men özüm Lexus'umy ojak-bujuk zatlaryny seredişdiremde dutkermden dut awalanyň has gymmatdy. Bulan zapçasty ondan hem gymmat. Ýagny bu maşiny almak bir zat we bu maşiny obslužuwat etmek bir zat. Muny alyp sizde kredit zat edip zapçastyny ondan mümkin saçaryn diýip o pikir aýrýaňyz. Gowjak hereket edýäňiz, kelläňiz işledip giýje günüz işlemeli biz. Menem arzu etip berden şu maşiny almak. Şoň üçin giýje günüz işleýän şunu almak üçin. Sizem edil şoňal giýje günüz halal zähmetden almaň aladasyn edin. Özüňiz işläp öz zähmetiňizden ejen kakan puluna däl. Ol uja başga urun. Ejeňiz kakanyz baý bolsa uja o da bolýar. Ondan bazda görýär. Öz puluny gazanyp almak da iň esas maksadymyz halalja. Şoň üçin oglanlar bu maşiny alaňyzda zapçaslarynyň gymmadyraklygyny ýadyňyzdan çykarmaň. Maşin gatgowy, zapçaslarynyň kaçysy gatgowy şondan gatgowy zat gymmat bolýar. Gatgowy zat arzan bolmaýar hiç ýerde. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Kim şuňa alçyk ýes arzu etip beren bolsa her biriňize nesip etsin, halalja öz zähmetiňize gazanyp almak. Size de maňa da menem arzu etip berýär. Ve iň esasat janyňyz sag bolsun. Esasat jan saglyk bolmasa Lexus'un bolanam, dünýä malyň bolan peýdasy ýok. Şoň üçin iň esasat janyňyz sag bolsun. Özüňizde gowja seredin, saglygyňyzy goraň, saglygyňyzy dikeldin, sportlaryny animasiýa edin, pol motivasiýa berýän bu. Ýatdan çykan zatlarda Afgonda çykpadyr oglanlar. Iň soňuna aýtdym men şuna ýöne munam öňe oşar. Afgonda çykpadyr. Sportlaryny animasiýa edin, saglygyňyzy goraň, saglygyňyzy dikeldin. Iň esasat jan saglyk, agzyňyz bekleň. Dowa dilek edin, meçhide atnaň. Diňe halal ýol bilen ýören, şuňal çykmasyň size alarsınız. Nesip bolsa menem alarym.